Kim günäli? Kim günäli? Kowalady Arzygül. Kowalady Arzygül. Böküp gitdi pişijek. Böküp gitdi pişijek. Jamda duran gatygy. Jamda duran gatygy. Döküp gitdi pişijek. Döküp gitdi pişijek. Elin çarpdy Arzygül. Elin çarpdy Arzygül. Ejem gelse görersiň. Ejem gelse görersiň. Munuň üçin garagol. Munuň üçin garagol. Indi burçda durarsyň. Indi burçda durarsyň. Gelip görse ejesi. Gelip görse ejesi. Halyň üsti zaýady. Daý. Halyň üsti zaýady. Halyň üsti zaýady. Ony pişik dökse-de. Ony pişik dökse-de. Arzygüle käýedi. Arzygüle käýedi. Näme üçin beýtdikä? Näme üçin beýtdikä? Bilýäňizmi siz ony? Bilýäňmi? Bilýäňizmi? Bilýäňizmi siz ony? Pişikmi ýa Arzygül? Pişikmi ýa Arzygül? Haýsy etdi günäni? Haýsy etdi günäni? Sen pikiriňçe haýsy etdi günäni? Arzygül pişigi kowalady, pişigem gaçyp barýarka döküp geçipdir jamda duran gatygy. Hawa. Kim günäli bu taýda? Arzygül. Men bilmedim.